Salam ekran vatandaşlar, sağ olun oturalımsınız. Bizden asıl halal olacaklarında Arskal döwlet bereket ýar bolmagyny, ýurt başynda duran hormatly prezidentimizin, arka dagly serdarymyzyň berent başynyň aman, janynyň sag ömrüniň uzak, ýurt bähiyetli, dünýä ähmiýetli tentimleşleriniň diňe örawaçlyklary wetlenmegini arzu edip, Türkmenowady teleýilim tarapyndan taýarlanýan Gül Watanyň matbuat gepleşigimiziň täze tanlaşýar. Edit vatandaşlar, bizim gepleşigimizde ýygdyr finet diýen bolsaňyz, biz gepleşigimiziň herek sanyna, gepleşigimizde ýurdumyzyň görnükli medeniýet hizmet işgärlerini çagyryp olarla töhfetde şolup, ýaýlym arkaly size ýetirýärdik. Merhaba vatandaşlar, bizim bugünkü gepleşigimiziň hormatly mehmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň muallimi Bagşy Gadam Gurbanow. Gadam muallim bugünkü gün bizim dörejlik toplaryň çakylygyny kabul edip, bizim gepleşigimize gelýäňiz üçin biz size köp sag bolsun aýtýar. Alıp baryan atıllı käriňizde de diňe üstünlük imraňyz bolsun. Halkyň arka dagly zamanaty bilip atlandyrylan bu ýylymyzyň her bir güni şatlyk şowkuny, ul ruh belentligi, hoş habarlara wetlenýär. Ana ýurdumyzda toýlanýan toý bayramlarynyň esas beregi biziň ýurdumyzyň bagış sadanalary, şahyrlarymyz bolup durýar. Toýlarymyzyň çagy hasam ullan tutulýar. Ana öňmüde de bir näçe gow bayramçylyklarymyz bar. Hormatly prezidentimizden şu toy bayramlarymyz hasam şowkunly, dawaraly geçmek üçin ähli tagallalar etýär. Ana ýurdumyzyň görnükli sanat medeniýet işgärleri biziň şeýle dawaralarymyza özleriniň hoş owadlary, täze aýdymlary bilen sowgatly gelýärler. Ýurdumyzda medeniýete, sunnaty ullakan tarpa goýulýar. Ana söhbetimizin başynam Kahraman arka dağımızın, şeýle de arka dağlı serdarymyzyň saýasyny şu ýurdumyzda medeniýete, sunnaty goýulýan tarpa dogrusunda başlaýar. Halkyň arka dağly zamanamyzda ne aýdyma sada has bir üns berilýär. Ne biziň esasan hem bu Türkmen milli sungatymyza, ne dutar sungatymyza uly hormat goýulýar. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşylyk sungaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň hatyryna giýdirildi. Şol zatlardan ruhlanyp öz hünärimize has bir höwesimiz, söýgimiz artdy, öz hünärimize, öz bagşylyk sungatymyza. Häzirki zähmet çekýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda da bir näçe işler alyp barylýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda ýörükde dutarçylar ansamblymyz we Şirwan perdeler atly, Bagtyarlyk mukamy atly aýdymçylar, estrada aýdymçylar toparmyz we talepleriň, bir şagirdleriň bar has höwes artdy bir Türkmen milli sungatymyza, halk aýdym aýtmak sungatyna has höwesler artdy, talepler aýdym öwrenmäge gelýärler, özüne okutýan taleplerimizden başga da bir näçe talepler biziň ýanymyza gelýäni aýdym öwrenmäge. Elbetde Kahraman arka dağımyz şu ýylyň başynda şu bir hoş habar bir de boşlatda, ana ýa-ni dutar ýasamak denetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşylyk sunaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň tanygyna girileni hakyndaky. Şeýle hoş habar biziň hemmemiziň başymyzy göýek diretdi. Şeýle de sungat medeniýet işgärleriniň dutarçy bagş sadanylarynyň şatlygyny goşulandyran habar boldy. Kahraman arka dağımyz çalsana bagşy atly bätleşe geçirmek hakynda da karara gol çekdi. Şolan bir ullakan bir biziň häzir dutar senedimizde bir goýulýan hormat bolup durýar. Ana şoňa da häzirden ul taýýarlyk görülýär. Biziň şu uğurdan biziň ýaşlarymyz şol bätleşige taýynyp görýärler. Ana Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty diýilende medeniýetiň sungatyň ojagy hasaplanýar. Şol ýerde ýaşajyk eýem şol uğuru ýykyn etýän talepler elbetde kämil muallimlerden tapa galyp öz hünärlerini ustady bolup ýetişýärler. Ana şol bäsleşige de taýýarlyk görýänsiňiz. Bäsleşige de bir näçe her welaýetden gelen bir bagşylyk ýolundan bir başlykýan talepler bar. Bulary häzirden bizne öz taýýarlaýar şolary. Ne bir gowy bäsleşige bolajak, bäsleşikde bir kabul ediläjek aýdymlary bad öwretýär şolara talepleri. Elbetde şeýle bäsleşiklerin geçirilmegi ýaş zihininden ýüze çykmany ullakan tere bolup durýardy. Ana biz Türkmenowady teleýiliminde de bir näçe gepleşiklerimizi, iýleşlerimizi görýändirler. Şu ýaş aýdym sadanalary özüňizden bir şolara baka berip bir halipe hökmüne çykyş etýäňizde, ana şu zatlaryň ödüm hasam bir kämilleşmäge hemde sungaty höwesek ýaşlara ýol görkezmäne ullakan bir maslahat bolup durýar. Ana söhbetdeşligimiň şu ýerine Gadam muallim bize teredi oturan iýleşlerimiz garaşýandyrlar, siziň ýerine ýetirip berjek aýdymyňyza Magtumul Pragynyň sözlerini bir näçe aýdymlar size ýerine ýetirýäňiz, eger mümkin bolsa, şondan bir aýdymy aýdyp berseňiz.
Gözel vardır gözellerden ziyade, onun hizmetinde durasın gelir. Edepli, ekramli, mülayim zade, tevelinçen bile yürüsün gelir. Gözel vardır günne görmeli, gözel vardır günne görmeli, şol gözelin ziyadülkün örmeli. Yoku adinanın barın vermeli, ne hacet istese veresin gelir. Ey gözel vardır akağidey alkımı, ey gözel vardır akağidey alkımı, Karan kıvicede düşer yalkımı. Sözleven sözleri misli balkımı, kapıp nerede olsa alasın gelir. Mağdum gerektir gözeli, yerine kısmet bolsa tartar edeli. Dünya malın bağışıp yağışı gözeli, yağışını var zaman görürsün gelir. Yağışını var zaman görürsün gelir, yamanın yanından kaçasın gelir. Kadam bolim köp sawol yerine yetirip beren aydym üçin şeýle aydymlaryň ýygynyň kän bolmagyny arzuwlaýar. Elbetde Mawtmul Pragynyň sözlerini döredilen aydymlary dinlemege hasam ýakymly. Elbetde biz Beýik Pragynyň goşgularyna döredilen aydymlary dinläp ululuk çağalykdan şeýle aydymlar biziň gulagymyzda häl-hälirem ýanglanyp dur. Hormatly prezidentimiz biziň geçmişde ýyl goýup giden beýik şahsiýetlerimize bir ullukan baha berýär. Gahrman arkadamyzyň bize peşkeş beren şa diwanlaryna da bellenip geçilýär. Şol türkmeniň sada sözü, şol türkmeniň sungoda, medeniýete goýan tarpat hakynda da giňden bellenip geçilýär. Ana Kadam bol bir gepleşigimiň her edek sanyny bir şunýal söhbetleş bolamyzda dörejilik işgärler bilen elbetde halipalar hakynda da hökman söz açýar. Ana olar ýatlap geçýär. Gahrman arkadamyzym, hormatly prezidentimizem şol halipalara ullukan hormat goýýar. Şol islendik kärde de halipa şägirtlik mektebine de ullukan üns berilip şoňa bir açyk aýdyň ýol açyldy. Şular dogrusyna da söhbet edelim. Hormatly arkadamyň tagallasy bilen biz ne halipa şägirtlik ýolundan giňden açyp berdi. Halipalar hakynda hormatly arkadamyz ýa-ni belläp geçdiňiz bir näçe kitaplary bize ýazyp berdi. Ne şu kitaplarda her halipa hakynda bir aýratyn bir belläp geçilerine halipanyň nerede ýaşanlygy, halipanyň näýli bir eserler ýerine ýetirenligi ady bar. Şu bagşylyk ýoly islerini kunarda da halipasy gözüňe getirmek mümkindir. Ne bilemine şu dutarçylyk, ne bagşylyk sunatymyzda biziň hem öz ýaşlykdan, kiçilikden bile öwreden halipalarymyz bar. Bizemne şu halipalardan öwrenenlerimiz ne täze ýaş şägirtlere bilenimizden öwretýär. Bagşylyk sunatynda diňe bir halipadan öwreneniň ýeterlik bolunup, her welaýatymyzyň aýratyn bir bagşylyk sunaty bar, bagşylyk ýoly bar. Ne bilşimiz ýaly Daşow welaýatyna halipalar esas dessan ýoly gitýär. Ne dessançylyk ýolyna ne esas olar şu dessanyň aýdymlaryny ýerine ýetirip dessany öz bir wakan gurrun berip onu ýerine ýetirýärler. Ne biziň beýleki welaýatlarymyzyň ýollaryna da ne dessançylyk ýoly bar. Balkan welaýatynyň Nurberdi Gul halipamyz aşyk çaňly dessany ýerine ýetiripdir. Ahal welaýatynyň
Bağışlarıyla söhbet ayna diyen desany yerine getiripdirler. Her ýoluňa möz desançylyk ýolu bar. Bizim halipalarymyz salyrsalyk ýoluna da bizim bilýänimiz nowat bagşy kakaz gurban bagşy. Şondan aňyrsyny dogrusy öwrenip ýör. Öden ýa halipaň özüni Mariýanyň ýoluman hymaýfatyndaky ýöretde sungat mektebinde bagşylyk sungat boýunça bilim alyp ýörkem. Ýalňyşmadam 3-nji ýyl talipdi. Mana şonda öden ýa halipa bilen bir görüşmek nesip etdi, şonu öňünde bir aýdym aýtmak nesip etdi. Kän ýazgylaryndan diňläp öwrendik. Halipamyzyň ogly bana Gurbanbat Nowbatova, ýa hali şo öden ýa halipanyň şagyrdy we Çarak Mehmet. Men şolardan gatkan da öwrenýän. Şolardan näme bir häzir hem şolardan sorap öwrenip dur. Häzirki wagtda aýdymyň sözüni öwrenmek, sözüni dogry edip aýtmak has gyzykly boldy. Hormatlar kadamyzyň tagallasy bilen sanyl ulgam has ösdi da. Sanyl ulganda şu destalaryň elektron görnüşi bar. Şonu häzir mene dogrusu özüm şolardan köp alymna bir näçe destalaryň elektron görnüşi bar mende. Şondan haýsy destanyň haýsy sözü gerek bolsa öwrenip bolýardy. Biziň destanamyz halkyň arasynda bir öňden ata-baba bir gelýän ýol bolup durýardy. Agzdan agza, dilden dile geçip biziň şuunlarymyza gelip getdi. Şonum ýoýman, ýalňyşman, bizden soňky ýaşlara geçirmegim elbetde şuunky ýaşlary şeýlede moýulmagyň bir boýuna düşýärdi. Şonu çoňur öwredip, şonuň inçe sırlaryny bir talepleri öwredip bilsek, onu şol ýoluň uzagy çekdiginden bir nişan bolup durýar. Halipalardan bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýäňizde moýlum. Gepleşigimiziň şu pursatyny şu halipalaryň ýerine ýetirgiden aýdymlaryny ýerine ýetirip berseňiz. Häzir men şu taýda miskin bol şahyryň bir gözel gyýlaryny wasp edip aýdan ýazan goşgularynyň biri bar. Habarym ýok, öz ilimiň içinde aly gözli bir peride bar eken diýip şol aýdymy ýerine ýetirip beren halipalaryň aýdaty boýunça. Dilimin içinde habarım yok dilimin içinde alı vezli bir peridat var kumuş kubba kara otal saçınla sallanışı düdüm dur kene dur kene ala wazın alim zahana yerde aydan sözü hasta canı deridi ödvur alyan gappa peridir kamağı almayan aknar kene nar kene bir peri oturmuş ömrünün faleyi duvama çektiğim onun misali karvez alyan akçerin misali Oval vasta biderek yar kene yar kene miskini dirsenim yar tanı gurban gönlüm takat vermez gül yüzün görme vah elmidam gezer men uğrunda hayran gel hayran könglim gövet bir vermege dar kene dar kene könglim gövet bir vermege
gaýr ekene قوت برور مغدارك ووالوسط بدغرك يار كني يارك Adam bolam köp tawalın ýerine ýetipdiren aýdylmak üçin şeýle aýdymdan ýygyň kän bolmagyny arzuwlaýar. Elbetde halifalaryň bir goýup giden şeýle aýdymlaryny dinläýärinde de bir kallyň joşup olara bolan hormat hatam artýar. Ana islenlik käri eýe bolanda käte bir sebäbi bolupdyr ýa-şo käri. Ya da ýaşlykdan bir höwes etýän, ýa maşgalada şol uğurdan bir işleýän, şo uğurda aýdym aýtýan bolsa bir şoňa öýkünüp maşgalada dogamat bolup gelýär. Ana şeyler aktual veresim gelýär, siz sunwata girmeňizi, şu dutar senedinde bir saat çalyp aýdym aýtmaňyza ilk bir sebäp bolan zat barmy? Ya maşgalaňyzda öňden şu dutar çalyp aýdym aýtýan barmy? Men aňrymyzda bagşylyk eden bar diýip men bilem okşon ýöne kakamam öýdüçe akordeon sagduralyny çalan bolýar ýöne bir köpçülige märeke çykyp çalan ýer ýok. Ýa-da men özümne bagşylyk edip ýörün. Menin bagşy bolaryn diýip piçili pikir edem ýokdy. Men Maryam Ýolaman Humaýew adyndaky Ýürüýte Sunwat Mekdebiniň bagşylyk bölümini okup bardym. O ýerde de Täç Muhammed Abdullahovdan halipadan tälim aldım. Ne sag bolsun halipalar gowy zekinni aýaman bizi bir taýýarlady. Ondan soň bu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna o ýerde ýanky diýişim ýaly halipamyz Gurbanmat Nobadow dagy bir halipaçylyk edip başlady, ýanky Çarak Mehmet da halipaçylyk edip başlady. Halipalara köp sag bolsun aýtýan. Biziň bagşysadan alanmadym, bir halkymyzyň bir ruhlyk manyýetek ýalňyşmar. Akman arkadamyzyň öýdüm biziň bir sunwatymyza, medeniýetimizde bir ullakan tarpy goýýar, aýdym taýda hormat goýan halkymyz bar. Islenlik pursatda da bir aýdym taý dinläp, şeýle de birek bir barlanna da bir halyň niçik diýlenne de bir şu bir göýük çaýyň ýanynda bir aýdym taý eşdelli bir aýdym taý dinläliňle diýlen sözleri kän uşatda şu pursatda biz herede oturan illeşlerimizde de şeýle bir ajaýyp aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berseň bizem dinlesek. Ayağları kadar gülleri şeyda bilbilli, dereleri delisili, ömürlü kuvarlar dağlar. Dereleri delisili, ömürlü kuvarlar dağlar. Dağlar, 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 ey dağlar, dağlar, karar dağlar. Uçar terine, gözü bir güdün perine, külgesinde kemerine, azdarlı samanı dağlar, külgesinde kemerine,
gelen eder hayatına, varsa hayvan hayatına, meskenliğim dağlar, kolları yaşıl hınali, gelvelen ağlar hınali, tahirden günikineli, asıklardan ağlar, tahirden günikineli, asıklardan ağlar. Dağlar, dağlar, ey dağlar, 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 ey dağlar, üstü belen karlı dağlar. Arkadağı serdarmydım. Biziň ýaşlarymyz ullakan üns berýär. Ýaşlarymyň ilmden, bilimden ýüküniň ýetik bolmagy üçin ähli tagalar redilýär ýurdumyzda, ähli vilayatlarymyzda da, etraplarymyzda da, şeýlede owulymyzda da ähli gurnoklar açylyp täze medeniýet öýleri hereket etýär. Şol ýerde biziň ýaşlarymyň öz haýla bilen hünärini kämilleşdirmäge ähli şertler döredilýär. Şu zatlar göreňde de gowanýan, begenýän şeýle ýurtda arkadağı serdarmyň saýasynda biziň ilmimizde, bilimimizde, sungatymyzda, medeniýetimizde goýulan tarpan göreňde başymyz gök diýerýär. Ana ata-baba biziň şol dutar hat goralyna goýulan hormat aňyrdan bizde. Gahrman arkadaňmyzda şadywanyna belliýär, bize peşkeş beren ajaýyp kitaplaryny, türkmen döwleti dünýä medeniýetiniň ösmegine de ullakan goşan halk. Ana UNESCO-nyň adamlaryň maddäl medeni mirasyny tanygyna girilen bir näçe biziň baýlyklarymyzy göremizde de bir begenýän özüň türkmenligiňe buýsanýan. Taryhy maglumatlarda da getirilýär. Ana köşük sadanlarynyň, köşük bagşlarynyň bolanlygy. Ana şol ýerde şeýle bir bagşlaryň öz aralaryna bäsleşip şeýle bir hormata eýe bolanlyklar hakyndaky şeýle maglumatlary göreninde özüň buýsanýan. Biziň ata-baba şeýle bir medeniýetimizde sungatymyzda goýulan tarpanyň belentdigine ýene bir başyň gök diýerek. Ana şol biziň mirasymyzy, biziň şu dutar senedimizi şunu bir aýdyp ta çalyp bir halk köpçüligine ýetirýärsiňiz molim sizden. Bu işiňizde asly käriňizde de size üstünlük kazanmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Şeýler aktuallan ýüzlenýäsim gelýär. Ana siz şunu diýişkäri, ana dutarda aýdyp ta çalyp köpüň arasyna bolýaňyz. Ana käbir aýdymlar şoğul çıkmak için esasy näme gerek bolup durýar. Ana bir kiçilikden, çağalykdan bir gowurup dinleýän aýdymlarymyz häzirem gulamyzda ýaňlanyp dur. Şol aýdymlar ýaly şeýle döredilýän aýdymlaryň uzagy gitmek üçin sady esasy berýärmi ýa sözümi ýa aýdyş heň gerekmi? Şu zatlar hakynda töküp açaly. Sadam gerek, oňa sözem gerek, bir ýerine ýetirjiligim gerek. Üçüden birleşende has ýükgeşik bolýar. Ne söz meselesinde käbir aýdymlaryny ýekece harpyny ütketseň tutuş manysyny ütgetýän ýerler bar. Ne şo zatlara has bir üns berip, ne ýerine ýetirji, has üns berip ýerine ýetiren bolsa, şo halkyň aňyna gowy berýär. Döwre wap sözler ulansa, has gowy halkyň aňyna has gowy berýär. Dinleýje aýdymyň bir manysyny, rowayatyny, bir taryhyny bir azajyk gurrun berip aýtsaň, şonu aýdym has ýerine gowy düşýär, dinleýän gowy kabul etdi. Estrada ýoluna da aýdymlar ýerine ýetirýäňiz molim, ina dutarda da ýerine ýetirýäňiz. Siziň üçin özüňiz şol haýsyny ýerine ýetirýäňiz size gyzykly bolýar. Dogrusu tapawut ýok. Ýöne ýanynda sadanna çalsa, o sadanna bilen ýüregiňi birikdirmeli, köpürak turgunlaşyp geçmeli. Estrada ýoluna da diňe şu salar sarık ýolunyň halk aýdymlaryny aýtýar. Kämilleşse biziň şol biziň aýdym tadymyz, sungatymyz, ana ileşlerimizim ýaýlym arkaly görýändirler, dinleýändirler. Şu dutarda aýdym aýdylarna da ýandan beýlek sad gurallanmadan goşulýar. Gopuz, tüýdük, dep ýal sad gurallanmaz. Şol sadyga girip hasam bir aýdymlar kämil derejäge çykarylýar. Ana bulan biziň hasam medeniýetimiziň ösmegine bir ullakan goşant bolup durýar, bir täzelik bolup durýar şu zatlaryň özi. Ana söküdimiziň şeýerine de şol bagş halky bir özüniň bir iň gowy bolýan aýdymlar bolýar da, toýlarda, bayramlarda bir uly höwes bilen ýerine ýetirýän aýdymlar. Ana şol aýdymlardan ýerine ýetip berersiň.
könglim nesihat berene Gel könglim böğdey bereyine Ane kana yar olmağın Her yeteneğe yarım deyip Dizinde bimar olmağın Esverin geleyden duşen Ahır ölüm gelir başa Pır biçerine yalnız kişey Sütte beylep zor olmağın kabul etsen Özgünün özünden öpsen Yalansa da hor olmağın Mahtum kul yâre yoktu yalan Kurban öterim ona gelen Bırakıldı deyip besbile Yenduş olup dost olmağın Veyda Bir akıl fedeye bir besbile Bir akıl fedeye bir besbile Yenduş olup dost olmağın Yurdumuzda bellenýän toy bayramlarda elmedama bizim bir sungat işgärlemi öýlerini täze aýdymlar bilen, bir täze dörejlikler bilen gelip halkymyza hedil berýärler. Ana öňümizde de bir näçe bizim toy bayramlarymyz goşa-goşadan gelýär. Ana elbetde toýa sowatly gelmegi minni bizde däp bolup galy diýsek ýalňyşmar. Täze aýdymlaryň üstüne işleýänsiňiz. Bir dörejiligiňizde bir hasam bir öňünde maksat goýan arzuwlaryňyz bardyr. Şolar dogrusynda da söhbet açalyň. Bizim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzda öňümüzdäki bir näçe toy bayramlary bir täze sungat eserler bilen barasymyz gelýär. Bizim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzda folklor toparymyz bar, miras folklor toparymyz, sans toparymyz, ýa-ni belläkeşlik şerewan perdeler, dutarçylar, ansamblymyz bar. Ya Bagtyarlyk mukamy estrada toparymyz bar. Teatr fakultetimiz öz teatr bir spektakllar bilen täze eserler bilen barýar. Ne bizem şo sanna bir täze bir aýdymlar bilen täze folklor çykyşlar bilen toy bayramlarda barýar. Mahtumul Pragynyň sözlerine bir näçe aýdymlaryň üstünde işläp ýörsin, öz taliplerimiz bilen dutarda bir näçe Mahtumul atamyň sözlerine halipaların aydymlaryny öwrenýär. Ne bizim şu aydymlary bir ýerine ýetirmek, şu aydymlary bir halka ýaýmakda uly mümkinçilikler bizim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzda bar. Hormatly prezidentimiň jan sag bolsun tutýan işlerini elmedama üstünlikler gazanmak näsip etsin. Sag bolun, arzuwlaryňyz hatyrly bolsun. Bizim dörejlik toparymyzyň adyndan siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Ýurtymyzda bellenjek toy bayramlarda mydama o wagtyň berent ýanglanmagyny arzu etýär. Buna täze aýdymlaryň üstünde işleýäniňiz mälim etdiňiz, şowul çykmagyny arzuwlaýar. Maşgalaňyza diňe agzy berlik höküm sürtün, janyňyz sag bolsun, kesbingizden kemal tapaň. Sag bol. Mehriban adamlar, eri vatandaşlar. Biz siziň sebäbiňizde dünýädäki ähli gowluklar arzuwlap, gül watanyň matbuat gepleşigimiziň bu gezek sanynam geçirip durýar.
Biz gepleşigimiziň ahyryny gahrman arkadagymyzy, arkadagyly serdarmyzy, hormatly prezidentimizi, Berent başynyň aman, janynyň sag, ömrüniň uzak, el-ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli tutgan tümleşleriniň diňe öwraşlary etlenmegini tüýürekden arzu etýär. Edil vatandaşlar, halkyň arkadagyly zamanaty ýylyp atlandyrylan bu ýylmyzda siziň her bir başyna garan işleňiz şowuna bolsun, oňuna bolsun. Biziň ata watanymyzda toýlanýan toý bayramlarynda ýanglanýan aýdym sazyň owady, bag towady, awadançylygyň, şeýde parahatçylygyň owady bolup dünýä ýaňpalsyn. Atmanymyz arasynda ýurdumyz elmidama parahat bolsun. Mehriban vatandaşlar şeýle ajaýyp arzuwlar bilen gepleşigimiziň inlik sanlaryny görüşýänçä siziň bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun. Ýa-da